Türkmen häkimetleriniň ýurtdaky Covid çäklendirmeleriniň gowsudylýandygyny yglan etmeginden soň Azatlyň habarçylary we çeşmeleri Türkmenistanyň tejribesinde adatça bolýaly resmi derejede kabul edilen düzünler bilen olaryň de facto, ýagny iş ýüzünde berjä edilişiniň arasynda tapawudyň bardygyna ünt çekýärler. Azatlyk sol tanda ýurdun etaty we iň iri karantin zorlugy ýerleşen Lewat welaýatyndaky koronavirus bilen bagly häkimetleriň soňky talaplary we olaryň adamlaryň gündelik durmuşyna ýitiren täsirleri baradaky maglumatlary toplady. Türkmen hökümeti 2 ýyldan hem asa wagt dozor başlanan pandemiýadan bäri koronavirusyň iki hadisatyny hem hasaba almandygyny öňe sürmegini dowam etdirýär. Koronavirus çäklendirmeleriniň arasynda ýurdun halkara uçuşlarynyň aglabasyny kabul eden Türkmenabadyň halkara aeroportuna bugünler daşary ýurtlarda galan türkmen raýatlarynyň charter uçurlary bilen getirilmegi dowam etdirilýär. Emma häkimetleriň ozalky 3 hepdelik mejburi karantin düzünleriniň ýatyrylýandygyny yglan etmegine garamazdan bu reisler bilen gelenler 14 gün möhlet bilen karantin zorluklaryna ýerleşdirilýär. Azatlyň Türkmenabadyň aeroportundaky çeşmeti 3-nji 4-nji iýun aralygynda Minskden izli-izine 2 charter uçuryň gelendigini we ýolagçylaryň negativ test görkezjilerini hem garamazdan 2 hepdelik karantin zorlugyna uradylandygyny gurrun berdi. Ol hepde bir gede kadyl gatnawy ýola goýulan Dubay ugru bilen hem 5-nji iýunda ýolagçylaryň gelendigini, olaryň aglabasynyň ýagny 40 goloýunyň Hytaý kärhanalarynyň işgärleri bolandygyny sözüne goşdy. Emma görnüşinden karantin zorlugynda galmak düzgünü diňe häkimetleriň Kazan we Dubay ugrulary boýunça ýola goýun dowamly uçurlary bilen gelýän ýolagçylary degisli dälemeňdeýär. Ýakynda keselleriň aýramagyna garşy göres boýunça adatda daşary komissiýanyň ýaýradyndygy aýdylýan tyzyp çykan dokumentde bir tarapdan daşary ýurtlardan gelýän raýatlaryň karantin düzgünlerini 7 gün öý şertlerinde berjä etmelidigini tylsa, beýlik tarapdan Türkiýe, Belarus ýaly ýurtlardan gelenleriň 14 gün karantin zorluklarynda bolmalydygy aýdylýar. Emma uçur gatnawyna görä karantin düzgünleriniň üýtgemeginiň sebäpleri aýdyňlaşdyrylmaýar. Sol bir wagtda Türkmen häkimetleri mundan 3 hepde töwerge ozal içerki demir ýol, tewtara awtobus gatnawlarynyň açyljakdygyny yglan etdi. Ýurdun çägindäki hereket çäklendirmeleri henizem saklanyp galýar. Türkmenabatdan Aşgabatda hepdede 2 gedek otly gatnaýar. Emma oňa bilet satyn alyp bilmek üçin ilki bilen içerki migrasiýa gullugundan saparyny delillendirip ýürüýte ruhsatnama almaly. Soňra da Covid testinden geçmeli. Bilet aljak bolýanlaryň nowatlary her gün ýüzlerçe adama ýetýär. Munyň üçin 2 gün öňünden sanawa adyny ýazdyrmaly. Umuman aýdylanda ozalky kynçylyklar saklanyp galýar. Dip bu ýagdaýlary başdan geçiren Türkmenabatlylaryň biri 7-nji iýunda gurrun berdi. Bu aralykda mundan 1 ýyl ozal Covid-19'a garşy tanjymy hukmany eden Türkmenistanda işden çykarylmak haýbaty bilen 4-nji booster waksina tanjymlary urulyp başlandy. Türkmenabadyň sağlyk öýleriniň işgärleriniň biriniň anonimlik şertinde beren maglumatyna görä, häzirki wagt medisina işgärlerine 4-nji booster tanjymlaryny urdurmak barada tawsyryk berilipdir. Ýolbaşçylar egerde kim sanjymdan ýüze görse, olaryň ilki iş ýerine goýup berilmejekdigini, şeýle-de soňundan işden çykaryljakdygyny duýdurýarlar. Dip şäheriň sağlyk öýleriniň birinde işleýän 40 ýaşlaryndaky söhbetesimiz belledi. Galy bersede Lewapdaky habarçylarymyzyň we çeşmelerimizin ählisi häkimetleriň maska rejiminiň ýatyrlandygyny resmi derejede yglan etmegine garamazdan bu günler polisiýa işgärleriniň duýdansyz köçelerde reýd geçirip häkimetleriň sözlerine ynanyp maska dakynman çykan raýatlary jerime ýazýandyklaryny hem tasdiklaýarlar. Türkmen häkimetleriniň koronavirus bilen baglylykda resmi ýagdaýda yglan edýän beýanatlary bilen olaryň iş ýüzünde berjä edilişiniň arasyndaky tapawutlyklar barada ýurdun saglyk ministrliginden we keselleriň aýramagyna garşy göres boýunça adatdan daşary komissiýadan maglumat almak başartmaýar. Öz çäginde koronavirusyň ýokdugyny öňe sürýän Türkmenistandan syzyp çykan ygtybarly habarlarda bu ýokunça ýolaganlaryň, ondan ölenleriň hem köpdigi bellenilýär. Sol bir wagtda bütün dünýä saglyk guramasy Türkmen emeldarlarynyň maglumatlaryny has ygtybarly hasaplap, ýurdun saglyk işgärleriniň keselçilik döwründäki tagallalaryna ýokary baha berdi.